Salam, hormatly yurtdoşlar. Saparağı salamu aleyküm size de. Aleyküm Hal Murat. Kovmuşsun, bağımsın. Buyur Hal Murat. Köprak vaqt boldy ki bizim bilelikde ekrana çıkmanmydy. Ýöne şuň bir gyssaly habar bilen çıkmaly bolduk. Ikimiz olam adatdan daşar habar diýip aýsagam boljak, gyssaly habar diýip maýsak boljak. Olam bizim kardeşimiz we ýurtdaşymız Milli Halaty Komitetiň agzasy ýa döredörleriň biri Merdan Muhammedowyň azyk baly bilen baglanşykly. Yurtdaşlara biraz gysgaçykda informasiýa berýän. Bilşiňiz ýaly Merdan Muhammedow Türkiýede Istanbulda şu ýylyň 10-njy iýunyna polisiýa tarapyndan tutsak edilip, tutsakhanasyna saklanyldy. 26-njy ýanky iýunda da şunu Türkmenistana deport etmek barada karar çıkarıldı. Jem 15 günün dowamında bulan hem barlygam gelen netijesem deportasiýa we beýanatam ene şu 15 günün dowamında boldy. Biz bu arada halkymyza degişli netijede we derejede düşünür işlerini aýdyp berdik. Ýuridik tarapdan Merdan Muhammedowyň tutsak edilmeli yasaklanma o Türkiye'de hem saklanıp bilinir. O arada görülüğü yok. Yani ne için deportasiya edildi. Yine şu yerde katı ulu gümürtük işler yatır. Merdan ben 4,5 yıl biz bilen ne şol den hatarda çıkış edip pikirini özgörýän zadyn öz düşünjesini o täze Türkmenistanyň nähil bolmalygyny gelejegimizi öz görüşüçe keskitlep onun öz pikirini gön halka yetirip gelen adam. Ana dün saparağa aýtdy bizde şol 2000'den gowrak çıkış var edilen soňky şol 4,5 ýyl 5 ýyl goly döwrüň içinde. Şol 2000 hemmesinde bolmasa da 1500 keminen hökmen gatnaşy var. Olam açık aydın yüzüne açıp halkın önüne çıkış edip oturan yaş sosyolog alim diýip aýdyn. Indi şunu yurtdaşlar Türkmenistanyň haýyşy bilenmi, buyrugy bilenmi ýa Türkmenistanyň oň üstüne atan töhmeti bilen hatakygy tutsak edilip 15 günüň dowamyny Türkmenistana ekstradisiýa edilýär. Şu ekstradisiýa düzgün ýa düzgün namasy ýa şu amal edilen iş dogrymy? Ýuridik nukta-i nazardan. Ýok, ýene bir gezek ýok. Sebäp halkara hukuk normalaryna degişli edilmeli. O işlerin alyp barynmaly barlyklaryň dernewlerin hiç birisi edilmedi. Ne muňa azat erkin advokat gatnaşdy Merdan Muhammedow. Ne de doğan arnaşlar çağırılıyor, aşar edildi ya olur görüşmek, ursudi verildi. Ne de kardeşlerine dine şol saklanan 15 günün dowamında 4-5 edip öz kardeşlerini şol sany maňa da jaň edip 3 minut 4 minut şolary salamlaşdy. Bular indi şol Merdany eger biziň aramyzdan soňrup alyp gitseler diýmek şol Milli Halaty Komitetiň hem de gurucu meclisimiziň ýa da aýdaly o geçici döwrüň hökümetiniň işi ýatar, bular dargar gider, o halkyň gözüniň odalynar, öňküden meterem o gorky duýgusyny kalplaryna goýar diýen netije iş bir pikir bilen edilen bir jenaýet işi. Türkiýe döwleti ýa hökümeti sapara gaty ýalňyş iş etdi. Indi biz bilýäs mesela İslamik adam haýsy döwletde jenayet eden bolsa ilkinji nowatda şu döwletiň ýa-ni sud hakimeti ýa dernew işi şu döwletde dogry geçirilip şu taýda jezasy belli edilenden soňra şol adamyň öňkü watandaşlygy nirde bolsa mesela Merdanyň ýagdaýynda şu Türkmenistan soňra Türkmenistany şol sudyň kararyndan soňra uğratmak ýa da bir ekstradisiýa etmek ýa bir mesela Türk'ten bir tutulup Türkmenistan'ın türmesine yatan bolsa o bilen çalışmak ya da günahı yok bolsa Merdan'ın islew boýunça Merdan islendik. Ýewropa döwletine çıkarmagy Türkiýe hökümeti we sud hakimiyeti borçly.
Şolun hiç bir edilmedi. Aňyrdan Gurban Gulyň ýa-ni bir kanun jenaýatkar toparyn ýal ýagylary, şolar ýaly çykyş edýärler. Şonu bize uğradyň, ene şoň aýagyna arda bar, beýleki bar. Olam ýol çepeli bilen ýazyp sagaly bilen gol çökülen ardalar, kimliň ýazanan belli boldy. Olar şo birinji günden şo ardalaryň ýalynlygyny, töhmetdigini anyklap bir gyra taşladylar. Ýöne soňundan oýun tapdylar. Hamaly ýanky bizim Merdan Muhammedow şol Gurban Guly berdi Muhammedow paýyş söz aýdypdyr. Başta çıkaran sözler şol. Ine bize 4,5 ýylda şuň agdyndan ýeke gedip paýyş söz eşitden adam da. O näde paýyş bilen eşitdik Gurban Guly paýyş sözi. Ýöne Merdan näme diýen bolsa, o ýurdun içindäki kemçilikleri tanqid eden bolsa, şol hemmesini fakatly, esasly argumentletdi. O öz kellesine gelip o fantaziýany aýdan adam däl, şol ýurtda bolup geçen zatlaryň günäkarlarynyň kimdigini jogap bermeli adamlaryň kimdigini kesitläp bilen ýigit. Sosiolog hökmünde. Ine şol işleri alyp bardy. Dünýäden çykyşynda aýtdyň da bizim ýurdumyzyň içinde sosiolog ýokdy. Hakykatdan ýok sosiolog, döwlet bolmadyk ýerde sosiolog nerden bolsun tapara. Inni bular alyp getdiler. Biz aýtdyk da Merdan Muhammed bilen ýuwutçyk sümküdäler. Entä biz bu taýdan görüşüň dürli formasyny alyp bararsyk. Halkara gurulmalaryň hemmesine beýanat uğradyldy. Kabirler bilen gurulmalar, edaralar bilen şahsy gurulşyldy. Soňra ine halkymyz öz pikirini ýazyp otyr, kardeşlerimiz çykyş edip otyr. Soňra ine Amerikada bir miting geçirildi. Ine şu Merdan bir kanun tutulanlygy, saklanlygy barada ýa-da ekstradisiýa edileligi barada. Soňra men ýanky geçen 6-njy gün Stockholmda Türkiýanyň elçixanasynyň öňünde olara aýtdym, olaryň günäsiniň nämeden ibaratdygyny. Bular adam gaçakçylygyny ýardam edýän döwlet boldy, ýa hökümet boldy Türkiýe. Şo Merdan Muhammedow ýygyna gaýtaryp getirip Türkiýede näme jazasy ýa jenaýaty bar bolsa şo taýda garalmagyny talap etdim. Ömrünün soňky 13 ýylyny Türkiýede geçiren Türkmenistanyň grajdanyny ýa watandaşy Türkmenistanyň içinde bir gün bolmadyk adam näde Türkmenistana jenaýat edip bilýär. Näme eden bolsa Türkiýanyň territoriýasyny edipdir diýmek şol döwletde de suud edilýär. Biz muny dünýä taryhynyň ýa ýurisprudensiýasynyň görüp oturan zatlar. İslendik döwletde şol içali saklansyn, bandit saklansyn, näme saklansyn, kim saklansyn, şo döwletde suud edilýär ilkinji nowatda. Soň anyklanýar haýsy döwletiň grajdanyny, şo döwletde gerekmi ýa ýokmy, ýa şo döwlete howplumy ýa ýokmy. Türkiýede Merdanyň boynuna goýulan ýekece de günah ýok. Bar bolsa olar şo taýda goýardylar. Bir Türkmenistanyň talapy boýunça halta salyp owraty diýbaýda näme bir obrazlaýyn. Näde bakdylan biz göremdik ýöne akidilenligi şol hakyky. Innem görüp oty indi halkara derejesinde bir halkymyzyň derejesinde 2 Merdanyň beýtdirip edenekledip akitmegini adamlaryň gahar gazaby gün geçtikçe güýçlenip barýar. Soňunyň näme bilen gutarjagyny men tak wagt görkezler. Ine gysgaça indi şu berilen maglumata görä saparagy dün geldi. Bir 3-4 ýerden tasdiklendi. Şu üstümizdäki aýyň ýanky awgustyň 20 ýerine Aşgabatyň merkezinde şol öňkü proletar raýon suudyna Merdan Muhammedowyň garşysyna jenaýat işi gozguljak, şo taýda da şol işe serediljek. Şoňa da bize aýdylşy bildirilşi ýaly 60 adam şaýat hökmüne çağrylmış. 60 adam kim bolýar olar? 2 tanyna Türkiýede ýa gördük, bilýär. Atlaryna çel aýdyp berdi. Inne galan 57-si nerden çykan bularga hemmesi ýa hakyna tutma şaýatlar, goşadyrna üçinäki ýa da şu Merdan Muhammedow bilen bir habarlaşan ýa telefonlaşan ýagdaýyny soraşan ýurdun o çetini blowasyny näme bar ýagdaýlar näil iýmit içi üpçünçilik nähilip oşolordan ýa sosiolog hökmüne soran zatlaryny jogap beren adamlary indi Merdanyň garşysyna şaýat hökmüne goýjaklar. Ol şaýatlygym sapara hemmesi ýalan. Türkmeniň bir sözi bar.
oğurluk eden uyolmaz, üstüne gelen uyolar diye. Şu merdana belirleyen şuun cenayet iyisi deyip ağdalık geçen bir topar maddalar var. Yine şolan hemmesi şol cenayetkar hökümetin özünün edip oturan cenayeti, merdanın der. Son için hazır 20 yerine şolar yağdaya qarasılya enniten o para öz pikirini ait ne halkımızdan dinlep otur son bir ilim devam ettir vers görünme. Sağ ol Halmurat. Mesele illeşler yanlış düşünmen. Merdanın meselesel düğünden bu Türkmenin ıkbali. O sizin ertirki gününüz şuna vardı. 21'ne, ayın 21'ne. Yani nemede görkölden statyalar var. 181, 183, yok 83, 185, 191. Kan gururun nedir? O şu statyalan yani takım beylek nemelerim var. Şular ne kurumosu taraftan alayan nemelemede çeşmelemede öyle. Yani 2002 yıl 25. noyabr vakatı vardır. Siz eşitensiniz, görünsünüz. Yani şu nemeden göçürülüp alınan statyalar. Bulon geçecek olan zaten şu 2002 yılda ne hilek senaryo bilen halkın korku nemetini gözlerine görkezmek için edilen oyunun orta edil sonralık oyunun şu bir nemerek formatı. Şu oyundan son şunu Türkmen halkı düşünmen edil 2002 yılda kıyalak 25 noyabr'da kıyalak biri görmedik duran olup bir bahane tapıp yine biri korkun olup yine biri başka da sondan son yurt neme yurtlarını siz yaşadınız, yaşap görüyorsunuz. Onun neticesinden direkt gelenini ne siz onun mundu itin ardayından su çıkıp gelip görüyorsunuz. Onun neticesinde halkına korkusu yani bağrına çennetin gidende ne şuna amalaşırsalar Türkmen yeni de 30 yıllar ne ekrana çıkar ne eder 30 yıldan sonra ya da 30 yılda belki yetmez. Bu Türkmenistan saltanat olacak mı? Padişahlık olacak mı? Ya yine bir başka bir zat olacak mı? Yine şunu işleyen zat. Demokratik bir devlet olmayacağı 100% yine. Şunu bildim bilmedim, eşittim eşitmedim diyemem. İyileşler. Bunu bize şu işi kurnap görün içindeki adamlardan alayan bilgilenmiş. Olurum bilyerler. Bizim ulanırlardan edil yani Muhammed Nazar fiyalak öyle ki otudu fiyalak yine şoňa meňdeşler ýalak şayat galmasyn diýip ýyl galmasyn diýip bizem ýok ediljegini bilýät diýip şeýle guzum edýärler. Ne şu neme ya 21. Ağustos şunu Türkmen halkı bir ýerki ýazyp alyp galdy. Bizinki duydurmak. Yurdum size gerek, vatanım size gerek, o sizin çağalaňyza gerek, geleceğim demem. Bu oyun bir yumruk ýalak çağan nemesi däl. Bu aňyryna o ýatanda başka. Bu hem bejesinin bir senaryo oyunluğunu o özleri hareketlerinden aýdyp otur da. Ine teminen tutanlaryny jandarma näme diýerler? O başbakanı küfür edipdir. Ne şu statyaların üstüne başbakanı küfür edilen yeri var mı? Ne okak görün özünüz. Yoktur. O başka da bilen yani onun hem şu küfür etti başbakanı değil ya.
Türkiye'de başbakanı küfür etti. Çoğun adama yani yığınap görürler. Tüyde veriyorlar, neme diyorlar. Yani sonunda Türkiye düşünüklü olur yalar. Rotaydaki jandarmada, polise de düşünüklü olur yalar. Şulur yalar, neme veriyorlar da. Ödem oğruluk kaçılıyor. Demetem şol. O tayda hiçbir kanun ya da kada yok. Onun şayda devlet sırrı vardı da gurrun diye. O başka devletlerin razvedkatını işlemek diyen nemeler vardı. Yine o sırlardan ben aydıp vereyim. Birinci sır o Türkmenistan'ın teviği resurslarını 98'de 5% Türkmenlere değişirler şu an. Ne şu devlet sırrı mı şu? O sırrı olsa hemen açıyor. Onu kemiğine de açmadı. Biz özümüz açıyoruz. Bu bir devlet sırrı dileyenleri şunu demek. Başka razvedka işleyenler diye. Siz hayır razvedka işleyeniz. Şunu düşünüp biliyorsunuz mu? Bu bir. İkinci. Şu an bir neme geldiden şunu şu an aydayın mı, aytmayın mı deyip neme diyenler. Yani Türkmenistan'ın içinde hiçbir kanunun yoktuğunu, kanunun bolup bilmeyeceğini o kendi gurrun ettik de. Şoň üçin bu süýtleň hemmejeti aňyrtynda başga many ýatýar-da. Halkam şonu düşünmese, şu gorky bilen nemedip şunu bir popülizer edip 60 adamym ýöne ýerden näler. O tizi ýani bunu näýlik spikda etjeklerini biz 21'de görürs. Ýöne bu öňünden bizim alýan demelerimize göre. Bu da bir şonalak bir spektakl. Halka gorky giýdirmeli. Onun biri suraty berendir. O surat diýen hemen suraty Türkmenistanyň mektepleriniň, banitleriniň tualetleri. Ne döwlet sırrı. O bir onun döwlet sırrı 30 ýyllap akyp duran Nevit Gal bardyr. Şoň hatamny döwlet halka beren ok. Şunu beren ok diýip aýtmak döwlet sırrı. Yani ben 98'de 5% sizin baýlygyňyň, yani dünýede 4-nji ýer diýen baýlyklar var da. Şoň 98'de 5% mafiýaň elinde. Oňun tuğutlamasy 30 ýyllap halkyň öňüne bir tapar hasap beren bolsalar siz şaýatsyňyz özüňiz. Ellerine bolsa näme hasap beren? O pul nirek gitdi? Näme satyldy? Näçe satyldy? Kime satyldy? Nirek gitdi? Ne pulu ya da stayk koyduk. Diýilen habary eşitip bildiňiz? Ýok. Ne şu döwlet sırrı şu. Şolonda sır diýip kemine neme diýen demeleri. Bu oyunun näme ne diýerler? 2002-nji ýylda 20 noýabrda şu oyunu näme üçin etdiler? Ne şoň üçin diýerler şunu. Şoň üçin halk ýurduňyň eýeti boljak bolsaňyz, ýurduňda eýilik etjek bolsaňyz, bu bir size bir signal, duýduruşdur. Halkyň ýurduny, halkyň döwletini, halkyň eýe bolan döwletini gurmak üçin halk ayağa kalmalılar. Şu meseleni siz kaçırsanız, yeni 30 ýyllap sizin öňüňe çykjak adamam ýokdur. Sizin derdiňizi, nalaňyzy eşitjek adamam ýokdur. Dinlejek adamam ýokdur. Şonu bir ýerik ýazyp goýun. Şu siz üçin bir ýanky döwletiň özüniň berýän duýduruşy adamlar diýe.
ben sultanlığın aşağında yaşayacak olsanız etini çıkarma yok normal devlet kuracak olsanız ne benim ediyen şu diye o saylama size halk o bir şu nemede yatık kalsanız tamam yetir gün ne sizin derdinize rüyonu size burada düşecek koyan adamı tapmazsınız. Ne yani dünkü eden çıkışlarımızda da ayttık da cemiyetin çürenliğinin nemeti cemiyet çürende soryalak kritik yağdaydı da oyun bilen okta ahlaki yeten ok ol otur menem otur o yatır menem yatır o yorgunun aşağında botluk demet yatır menem ondan ütköşük mü dile ne alak deme diye yok her kim özüne cevap berenler özüm çağlandı oldu aktıklamı oldu bu bir yani tarihin bir nemeti çatık yani dönüm noktası diyorlardı. O şunu halk tehdit çıkarman yok bol şey alap. O bilmedik tren olup nemesi bolcaktat şodur. O bu yani Merdan Muhammed görürsün görür diyeyim. Yok. O da görür oluyor o beyliklerden neme olmaz. Şu iş kurunan adamlar vardır. İyi çıkanın içinde bir tane adam var. Atlarına ayda oturmayın. Şu işi alıp barayanlar var. Şu süyde katlaşanlar var. Demedenler var. Süyt edenler var. Ettireyenler var. Şunun hemmeti o 3-4 yılın içinde yok korku diye. 20 yaşında yavru gözümüzü geçirip görün. Sebebi şayat. Sizin bolonunuzdan, diri edenizden yok olunuz peydali. Bugün o tarafım şeyle, o kalanıda düşünün. Şu katı, vacip, ne gelindenin içinedin diye de, ne vardı şular. Kemiğine bilen şu tayda bizden 100'den uğrak adam var. Hani o çıkıp kollayan olsan kollan. O size yurt gerek kollayan olsan. Merdan ne? Tiyade Türkmenistan'ın kurucu meclisinin kurucu ağlarlarından. Şu meclisi kurun adamlardan. O bunu ya devlet ağdarlışı diyelim. Yok. Devleti siz katı ön ağdardı. Devlet Hasan ağdarlı. Devlet 1995-96 yılda o ehli hukuk bir adamın eline geçen zaman ağdarlı. O bir kurucu meclis devleti diketme için. Yani kanton kuruluşu diketme için var. O bunu bunlar tersine devlet ağdaracak oluyorlar diye. Yok, devleti diketecek oluyor. Ön siz ağdaran adamlar. Yani bu mazmurum şeyle halbuki. Onun için halka o yüzlediyet. Yani bu arada bir kendi çıkış eder. O vakit al 21. Ağustos yani 5 gün vakit var. O ne köçesi belli, şehri belli, vakti belli. Hani var yüz mü şutay? Devam edilen oldu. Anlatıda uçkun çıkmalı. Yani, Hasan olacak diye. Ne? 21'ine olacak. Devlet dikilecek mi ya yıkılacak mı? Diye mesele oturuyordu şutaydı. Düşünen oldu mu? Mena aytacaklarım şular. Almira dağı sen şu atlayınca şeyle. Doğru sapara. Hem aydarlarına doğru hakikaten mene bir sürrealizm diye bir söz var da bir başka dünyada göze görünmeyen dünyada yaşap görünüyor. Men son için aydiyan Adalxanı dip Türkmenistan.
öz etip oturan ähli jenayetin, asla jenayetin gurasyna görünmedik şahsiýetiň boýuna. Şunu oku ne 181-nji maddany Halmurat okap bilýän bolsaň. Men göremakda. Men okap bereň. Hani 180-nji madda 1-nji bendi içalilik döwlet türini düzýän maglumatlaryň daşary ýurt döwletlerine, halkara we daşary ýurt guramasyna ýa-da olaryň wekillerine berilmegi, şonuň ýalyda bermek maksady bilen olaryň toparlanmagy, ogurlanmagy ýa-da saklanylmagy, şeýle hem maglumatlaryň Türkmenistanyň milli bähbitleriniň ýanyna peýdalanmagy üçin olaryň daşary ýurt razvedkasynyň tapşyrygy boýunça berilmegi ýa-da toplanylmagy, egerde 70'ler daşary ýurt raýaty ýa-da raýatlygy bolmadyk adam tarapyndan edilen bolsa 10 ýyldan 25 ýyla çenli möhlet näme dik diýdi. Indi ne suratlar hem beçeti. O birinji değişli adamsy ýa bizim açık diýen ýigidimiz bar da. Reşit Meredov. 100% ine şu nemet statýa düşýär. İkinci Berdimuhammedowyň özüňki. Üçüncü Kagaban Pulçowa adamlaryň hem bejetniki. O daşary ýurt razvedka işläp berler. Onuň Türkmenistanyň ilçiganalary bar daşary ýurtda. Hemmeti 100%. O in nemeti ýeňli ýa-ni ortalyk 5-nji koloniýasynyň nemetinde hyzmatyna adamlar. Ne? Bunu ýa-ni Türkmenistanyň 10 ýaşyndan çykgaýdan oglunçyga ýetýärler şunu. Ne? Halk ne şulatlara düşünjekän. Bunu hem şunu edilýändigini. Onu net 185-nji madda. Konstitusiýon guruluşy dogrulukly üýtgetmäge bolan çağrışlar. O ne şu meselen biz dogrulukly diýdik. O onu siz dogrulukly etdiňiz diýýän bunu. Bu konstitusiýon guruluşyň ýokdugyny o biz suud edýäs. Yani şu adam aýdyp otursa, konstitusiýon guruluş hasan ýykylýar. O yani döwletiň 3 tanak güýç şagaty bardyr. Şu 3 tanak güýç şagaty bir adamyň eline geçen günü konstitusiýon guruluş ýykyldy diýilip hatap edilýändir. O konstitusiýon guruluşy kim ýykjak bolýar? Ya kim ýykdy? Doğrusa para bu zatlar bilen tek dowam ettirir 21-nji ýylyň 4-5 gün wagt bar halkymyza düşünürip aýdyp bereli ýöne bolýan zatlar ine şeýle bir kanun ýandaýdy. Adam gaçakçylyk edildi ýa-da adam insan ogurlugy Türkmenistan şol insan ogurlugy boýunça 13 döwletiň biri bolup durýar. Ona mene Türkiýeden Merdan Muhammedowyň akdylmagi ýene bir gezek artykma suwutnama bolupdyr. Biz bilýäs. Indi 92-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň hakykatdan hakimiyete kanuny ýol bilen gelen döwlet ýol başçysy ýok. Prezident diýip aýdylýar. Niýazym ýalan ýol bilen göz boýagçylyk bilen geldi ýylydyny möhledini uzaltdy, gysgartdy, konstitusiýany üýtgetdi, özüne gerek maddalary goýup beýleklerini aýryp bir pikir edip görüň. Şu geçen 32 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň konstitusiýasy 9 gezek üýtgedildi. Ya 9 gezek onu dörlü düzeltişler girdildi. Olara yakmayan ya gerekmeyecek maddalar ne konstitusiyadan o kıradınıldı. Konstitusiyanın içinde bir halka arka dururluk yaka madda yok. Bolaysa da onu hiç kim bercay edenek. Bercay etmeli adamlar ya kurumalar. Naydeyli prokuraturu, suud hakimligi, şu devletin koruğuna durmalı, meheme, bulan hiç birisi bu işlere katılşığın bulana. Sebep bulan hemmesi bir adamın buyruğuna tabi inip yetiştirilen ya şu sebeple işe getirilen piyadalar.
O bir günüm hoş günüm diýip ýaşap öler. Siz ýani sen ýa gaty dogry aýtdyň sapara Muhammed Nazarowyň ykbalyna seresin mehemeler. Begümrat 30. Huň ykbalyna seresin. Şody gaýşaryp mene 94-nji ýylda meni Moskwada soraga çekip ine gelseň bolýa ine boljoň görersiň diýip. Enne soňra şu baranyny boýnuna ýanky prezidentiň zynjyry diýip ýanky itiň boýnuna zynjyr asan ýalyp niýat onu zynjyrlap goýdy. Soňam hana türme basy 18 ýyldan soňra meni jesedin merdiler eline. Ene şu hemmes zat şularyň biriniň eli bilen jenaýet edýärler. Soňra şu jenaýet eden adam ýok edýär. Mülükowem 10 ýyllap Gurbanoğlu'na hyzmat etdi. Hana elinden ahli emlagını mallar, jaýyny mallar özüne tutsak etdi. Bam şol adam diýermi? Hiç kim bilenap. Ene şolar ýaly ýagdaý bilen bular öz ýetişdiren jellatlaryny halky jezalandyryp bolandan soň öz elleri bilen ýok edýär. Şäp ertesi gün gaga tribunal bormy, halkyň tribunal bormy biziň etjek bolýanmy? Ya ýene bir ýerdemi bir oşo hiç kim şonuň garşysyna durup şaýatlyk etmesin niýet bilen ene sapara bular şo bil gowlap bererler bar 30 ýyllap şonuň hemmejini ýok etdir. Sen Moskwada akylaryny aýtmadyň, o bir topar emezi ilçhanada otururlar bar. Hemmejini ýok etdi niýaz. Ahlisini. Ana o bize taýýarlan kameralaryny özleri ýani çörek diýip gyýryp öldürer. Hani Gurbana gaýdyp berdi. Onun için şu taýda mehemen işgärlerini menim ýüzlenesim geldi. Siz ol ýanky Merdan Muhammedow oğurlap alyp gaçyp o taýda eriniňiz ýerşaryp o döşüňi gaýşardyp iksan demirçek medal döşüňize dakylanylan näçe döwran sürersiňiz? Ýöne bir zat bardyr, adalatyň meňjek güni bar, ertesi gün siz halkyň onu jogap bermeli bolsyň. Beýde oturan jenaýetiniz üçin. O zalaydyk geçdik. O halka da yetirmeýärler. Halmurat bu öýler jezalandyrýarlar. Buň erti näme boljagyny bilýän adam ýok. Ben aýdyp bereýin. Sultanlyk bolýar. Berdimuhammed, Sultan Berdimuhammedow bolýar. O bu indi şu atki şah adatyny görýäňiz, o da şah bolup otur şu at. Bundan kiçisi var, bundan deme. O görgülü. O şey diýin. O şolong nemmesiniň aşagynda olar ýene de figurantdyr. İşi ýöretjekler, şu ýurdu töwürüp berenler. Olara da şolar gerek berdik. Olanam o da düşün ben yani öňüňde nähile keretjeňizi bilemok da. O dedim adamlar çağaň çuwaňyz ýok. Geleceği arada olan bir nähile ýurt goýup gitjeňiz bu arada bir hey bir pikiriňiz aladaňyz ýok bolmazmy? Ne şu kritiski yeme data şu. Tarih. O şundan soň bolşuň diýerim. Onun şu şaýatlyk eden adamlar var. Etjek adamlar var. Bulary da köpüsini dogry edip, gorkudyp, nemedip, gol çekdiripdirler de. O ne sizi şeyle bir horlarlar. O adam halka göz üçün toğrarlar. Garat pitege tararlar, hiç erik çıkmadı alak ederler, işinizin üstüne çökerler, käbirini basarlar. Tebebi halk korkmalı. Bundan ayrı korkuda yaşamalı. Onun korkup görsün doğru, hasam korkuda yaşamalı. Soňundan yankı bu da atları bitiren soňlar o halkyň öňüne çykjak adam ýok. Alınýar. Onu bitýär. Ya şu soňky demäňiz soňky pellana. O nämeden başlamaly ýa-da, ine şundan başlamaly. Ine siz üçin, ne şu uçkun demedi. O şu uçkuna ýöwrülmese o da ýanyna ýöwrülmese ýerinden. O dat sizin günüňizde, ertek günüňizde. Sapra şu ýerde biraz
söhbetdeşimiz Cemil hemme zady bir gün aýtsak, onuň ertesi güne diýen aýtmazatlar bar da bir tema gaty agyr tema, uly tema günnälik halkymyza düşündirip durmaly. Ýöne bir zat anyk. Sen belleýsin ýaly eger şu gedek halk ýene de uklap galjak bolsa, öz etmeli işin Hudaýa tawşyrjak bolsa, ýa başga bir bennesine tawşyryp, men öleşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarim ýok diýip ýaşajak bolsa, onu gözüňizi ýanyk bilen sepiriň. Ýurt gidýär, o barada gurrun ýok. Ýam alyp otyla Türkmen dolanryna öz ýurdu, näme sergezan borup ýörsiň. O taýda bu taýda daşar döwletlerde. Öz ählisini şuranda Türkmen şu maldaşına çıkanı bilen 4 milyon yetim daha geçen 35 yılın içinde hani milletin ösüşü garda bular Türkmeni biz merdanı cenayetkar diye o diye bulan türmede öldürünün sani 50 milyondan geçiyor para bir gün adamları gör bak neçe milyon 100 milyonca adam bular yankı triyek belasını gerayını oturttular kim sorumlu bu zatlan hesabını innem halkymyzy edilýän eýerläp menneler şonun düşesi gelenek her hil gürlü oýunlar eden malýalarda aýny eýdert beýdert ýöne taýda çykylgany men şular ýaly ýagdaýda görýän enne biz halk bolup aýaga galmasak bize gelecek ýok. Onu gönay diýär halky. Para halk ýa öz erkini öz bilegine daýanyp öz häsiýetini görkezmeli taýda o gümmellimel olarak jogapkarçylyk çekmeli. Soňam ine täze Türkmenistan bizde kana programmalar bar. Şoňa esasyny gursullar, isleýän adam ýok. Başga programma ýazylýan bolsa, goý ona meseleler ýöne şu jenayetkar topar bilen biz bir adam öňe gidip bilmeýäs. Indi gotordy diýrap duran ýeri şu. Ol biz onu diňe ol merdan niwaýdymlar, sen gaty dogry belläp geçdiňdi. Bir adam bar. Ýöne şu bir adamyň ykbaly bilen eri sargas bolup bütün milletin, halkyň keçik baly görnüpdi. Hiç bir günah etmedik adama yönküyen günahlarını seredin. Öz günlük amal edip oturun. Onlarca da yüzlerce belki münglerce cinayetini getirip yine bizim merdanımızın boynuna atıyorlar. Hani burada utanç, haya, bunlar insaba çağırmaya asla gerek var. Bunu bilemek. Nemen süydün ya kimin süydün olurupdur. Türkmen bilen ya Oğuz bilen gatnaşygam yok şolun. Hemmesi orskolu. Bulan hemmesinin kakası Putin bolma. Men şey diýip düşünýän, sebäp sapara bularda bir azajyk bir watançylyk duýgusy bar adam beýdip öz eli bilen öz watany, öz topragyny ne ýykar, ne ýumrar, ne satar. Ine şular şonu diýip otyr. Yok, bundan soň deme Halmurat bu millet üçin näçe adam janyny orta goýmaly. Şular ýalap bir ahlaksyz ýa-da bir sorumsuz millet boljak bolsaňyz siz üçin adamlar näme üçin janyny orta goýmaly? Ne şol sorularyň çykýandyr. Şoň üçin bir deme dönüm noktası diýerler türkler halında çatırk. Şunu gaçyrsaňyz hemme adam gaçýar. Şundan soň turjak oýunlara öňden aýdaly. O 20-nji noýabr 2002-nji ýyly ýatlan. Şo metodçy. Eki çağa sonra göçürtdiler, köp zat şonu. Bolýa Halmurat şunlukça demedeli. O sağ olun illeşler tiden düşünün, daşanın, karar tiden. Doğru, hormatly yurtdaşlar, hani bardatlary sizin öňüňize çykyp aýdyp berip otyr. Yurt nire barıp ýetdi, halk nirelerde gally, yurdun baýlygy kimin eline öwran näçe wagt bar düşünüp aýdyp gelýär. Gelecegimiz ýok eger biz döwletimize özümize eýelik etmesek. Nähil formada eýelik etmeli? Hana 21 awgustda gaýratlyňyz orta çykyn, görkezin özüňizi, hakyňyzy, hukugyňyzy talap edin. Merdan üçin diýip aýtdygymyzda özüňiz üçin. Ýöne şol ýigit siz üçin, adalet üçin, hakikat üçin, Türkmenistanyň ýagty geljegi üçin güýjün gaýgyrman giýje günni işläni üçin. Ine şonu biz anyk aýdyp biljek.
inni galan zatam size bağlı bolupdur, halka bağlı bolupdur. O bağlı bolup dip biz gara çekiljek adamlardan näçe gezek hökümete gönü yüzüne durup aýtdyk. Çağırın bizi, biz barýas. Bütün meclisimiz bilen. Näme çık ýeke-ýekeden biz gyl sogran ýalyp akitme. Barýas häzirem geçler saparaşylar ruhsat berýän bolsa biz halkara adwokatlar tutup uğradyly Aşgabatda. Ya olar getirsinler-de islendik Ýewrosoýuzyň islendik döwletine Ýewropaň suwdetsinler. Şo şaýatlary bilen. Ne dersin? Şo şaýatly durun ýerine görkezmesini ütketip hökümetiň üstünden arz etseler. Yalana hemme zat yalana ýoğurulan. Ortalarda bir söz vardı. Şita beýlemi nitkamy diýerdi. O bizim hemmemize öňden ýazylyp gelýän goşadyrlar üçin näki jenaýat işleri metodlary şol üýtgän atapara. Men göwnü bolmasa Begümrat 30 direlen ýaly şu şuň küsülçilik alyp barýan işin görýän. Heýseret biler. 30 ýylda üýtgetmänler hiç bir zat apara. Şo metodiska KGB-nki, MHM-nki şol ýeterlik. Kim olursa Ordan met o 37-nji ýyllardaky Japonski çempion, Angliski şampiyon dip Stalin'in lagerlerini müngler adam çürediler. Şo metot ütken zat yok. Bu aňyrtyna borsdan alýar, bu ýöler tapýan adam der. Şo köne ýekaýa. Ne başka devletke işlepdir diýip aýdyp otur. Hayran Olya. Alrat demet bulup bal tawolun taglypda köşedi. Oturun ama yurtdaşlar pikirlerinin oýlanyň o 20 ýerem daşdal o arka durjak bolsaňyz öz hak hukugyňyza eýet çykjak bolsaňyz ene 20 ýer hemmemiz üçin ene bir sene bolupdur. Ya ene öňümizde duran iki sany gazalçylyk bar. Geçmelimi, geçmelermi, kaýyl bolup ömrüňizi ötürmelimi? Ýok. İnsan ýaly erkin ýaşamaly, ony her biriňiz özüňizçe çözüp berin. Öňümizde entek 4-5 gün wagt bar. Sag bolun diňläniň üçin, sapara sag bol senem gelen üçin. Gurumçylyk entek.